gören garamdan bökdekleşip gaçyp ýören däldirin, goý agalaryň gelsin oň bile gidäýeris. Ondan wadalaşyp, Aý, wada-sada gulak asmaz olar diýdi. Olaryň öldüren adamsyndan ho galaň çetinde bir gabrystanlyk bolup gitdi, günde bir adam tutup getirip soýýarlar diýdi. Gowusy men gelmänkä alyp gaçgyl diýdi. Bular şu gürrüňde-de bolup bir tarapdan at aýagynyň sesi boldy, ýedi dogan awdan indi. Göýä ýere paşa leşger tartyp gelýän ýaly. Şazada baş gutargyl diýip, Zeýnenarak gyz gaçyp bir çadyryna urdy. Agyr derwezeden şakyrdaşyp gelýän ýedi dogan biriniň öňünde gulan kese basypdyr. Iýn-ýygyrynç atlylaryň üstünde iýn-ýygyrynç ýedi sany dogan şakyrdaşyp girdiler, biriniň öňünde keýik şazura geçip gitdiler. Kesedäki oturan şazada gözi düşmän, iň kiçinleri yzynda agsaklap gelip bir tüwelek bardy, şoňa sowulyp oturdy. Tüwelekden muny beýlesine äňetsin, ha, Kurhan okap otyr. Şazadaň husn-jemalyny görenden ýazdyny belaýdy agalarynyň ornaşan jaýyna tarap. Bir salym gepini düşürilmän samaklap durup ahyr aýtdy, Agalarym, görmän gaýdypsyňyz, biziň bagymyzyň içindäki şasypamyz bar-a, hawa, derweze golaýyndaka. A şoň üstünde bir bela otyr, meň gözüm bile görmeseň, görgün, eger gözüme görünmedik bolsa, daş sypaty şeýle bir ajaýyp bir beladyr, onuň ýanyna dertli bolup barar ýaly däldir diýip bir. Ahawalar bagyşla. Zahawly. Habrawlar gördüm Ajaýyp ekeni Ýusup nyşanly Ah haýbatyndan akly huşum gaçyrdym Özi pälwan ekendir aly nyşanly. Ah her zaman her zaman her ýana bakar Nagra bolsa bu dünýäniň oduny ýakar Aý elinde daş bolsa suw bolup akar Onuň bilen gördüm Rüstem kuwwatly. A bilmedim kaýerden gelipdir ol keşi Bir zat okap otyr ekeni baldanam süýji. Aýyrdy pälwan sypat ikiýüzli gylyjy, Uraýsa keserden dagdan geçerli. A gorky aýdar gorky bara bilmedim, Ol ärniň ýanynda we dura bilmedim. A bir gaňyrlap ýagşy göre bilmedim, A bir bakman ýagşy göre bilmedim, Özi kuwwatlydyr-aý, aly ýalkymly. Aý, aý. Haba jahanam janym. Janym agalarym. Han melgun diýdi agalary. Göreniň bir ýigit Biz öýde ýok bolsak Zeýnelabdy taşlap ýazdyny berjekmidiň, akmak. Bizden saňa kömek ýok, ir-giçden adam boljak ýa, şo gören ýigidiňi tutup getir ştaýy. Gitmeseňem Şemhuna gylyç alyber diýdi. Agalarynyň günde birini soýup ýörenini bilýär, öldürjeginiň ujyky däldigini bildi, aýdylmandyr geçse bolmaýan, diliň murtuny öz elinden bela galdym. Diýip, kemellini gylyjyny alyp, nähilem bolsa gören ýerine tarap ugrapdy. Şazadaň bäri ýanyna bardy, henizem otyr. Öý, ýigit diýdi, şazada baksa biri gelipdir. Biziň maňa bir sorag gireniň başy göwresinden jyda bolar, sen gafletdemi? Meniň agalarym meýlisde bular duýaýsa saňa rähm etmez. Öz-özüň çykyp gitseň zadam diýjek däl diýdi. Şazadamyň gorkandygyna, Näme diýjek bolýaň ýigit, meň gulagym agyr, ýakynrak gelip aýt diýip tutmak isledi. Sözleşenden soň tene bolanyp, Çyk diýýän eşdeňokmy diýip şeýle iteklejek bolanda şarpa tutagady elini arkasyna daňyp, süýräp getirip saýalap oturan daragtynyň düýbüne tarap goýdy, Be gozganyň bilen şeýtdiň. Jemhur bir sagat garaşdy, iki sagat garaşdy, inisi gelenok, ondan uly inisi geldi, bar habar tutdy, näme gelenok. A görse gorky inisi daňylgy dur, ýuwdan-a agaç ýuwdan ýa şeýdip. Aý, ony nätdiň? A ýene biri dur. Muňa-da aýt, ýakynrak gelip aýt ýigit gulagyma eşden. Onda daňylgy duran arkamda gorky aýtdy, Öý aga, elini gulagyna ýetirip tutýa, agalaryma-da aýtdy, bile gelin, ha senem tutdugydyr, häzir menem elini gulagyna ýetirip tutdy bir zat aýtdy. Daňylan bolsaň öçdä dur. Hany çyk diýýän how sen diýip, diýem golaý geldi ol munam tutýansyň ýaňy, aýtmadymmy diýdi, dur indi diýdi, Aýgülem tapdy. Jemhuram iýip otyr, şirem daňyp otyr, şu suratda altysyny daňdy, bir jemhuryň özi galdy. Her kaýsynyň 40 pälwanlyk güýji bardy, altysynam barabar bir jemhuryň öz güýji bardy. Bular Rüstem neslindendi, Gäbser Pirdun Parak diýen gürzi bardy. Jemhur çyn gahary gelende ony alardy. Ony döwler bile urşanda alardy, başga wagt ulanmazdy. Jemhur bildik giden inim gelenok. Bir güýçlüje bir zada sataşdy bular. Ýa baryny öldüräýmezmika, men bir häzir bolup alaýyn diýip, bir kerkini mindi. Gäwser Pirdun Parak diýen gürzini goluna aldy, ýedi gatdan demir köýnegini geýdi, zynjyr tor köýnegini üstünden geýdi. Demir sopbajyny başyna urdy. Adamyň uýlugy ýaly zynjyrlar bilen ragyn atynyň garnynyň aşagyndan özüne aşyrym edip, Daňylan ilgençekleri bardy, naýzalaşamda ýykylmazlyk üçin diýip, bularyň ilgençeklerini ildirdi. Zeýnelarap çadyry galdyryp gördi, iň uly agasy uruş şaýyny tutup dur. Bilýä, iň uly agasynyň ägirt güýçlüdigini. Hak, iň uly agam uruş şaýyny tutýa. Gizlinlikde şazadanyň agalaryny daňşynam görüp durdy. Iň iki zor uruşda birden biri nabut bor, biri jan ýaly ýarym, biri jan ýaly agam. Bikesiniň ýüregine ýagşylygy guý Alla diýip, agasy uruş şaýyny tutup durka Zeýnelarap zar aglap çadyryň içinde minajat aýdyp durdy. Allah meýleýin şu gün aýdaý zarym Hudaýa getirgin aman menem bu derdimne Hudaýa. Jan malymda galma narymga Hudaýa, Lutf keremiň ber meniň hem agamga Hudaýa. Sadaka kyldym ugrunda dünýä halym alymy, Ýarsyz men neýläýin jesed içre janymy. Kim baryp habar birkä bilse al mekanyny, Dünýäni bozar bolsa gelsin işbu zamany. Lutfy keremin ber meniň gül ýarym eý Hudaý. Ha baglarda meniň ýarym açylgan güle meňzär We semerler içinde we ýeki bilbil meňzär. A duşman goluna düşen garyp bilbilge meňzär, Şazada kaýan ýörse baglar röwşana meňzär. Lutfy keremiň ber meniň şazadam eý Hudaý. A behmanda kylyň goýma Hudaýa bul işimni, Gaplet zaryna salma bu gün meniň başymny. Ýolumda sargardyp goýma hezilki bu läşimni, Şermende kylyp goýma garyp Zeýnel Arapny. Lutfy keremiň ber meniň jemhuryma Hudaý. Wah ýawry. Ajem hurumma hudaý. Hem agam eý Hudaý. Jemhur orançaklap bardy. Şazada görse bir adam serroý bir zat iýen atyň üstünde bir dagyň bir taýýarly bir zat gelýär. Adam ýüzli zat görnenok. Bu gelýän zat nämekä diýip durdy. Birden bäri ýaragyndan duryp atyň başyny çekdi. Jemhur görse altyn setir daňlygy dur. Öý, olary nätdiň diýdi. Ol ýer sarsyp gitdi. Zeýnelarap çadyr içinde ýaýnyberdi. Ha, gulagam bardy-ow diýdi. Muňa-da aýtdy, Ýakynrak gelip aýt ýigit gulagym eşidenok diýdi. Onuň ýaly mekirligiň okap goýandygyny, inilerimi mekirlik bilen tutanyň az däldir. Meniň bile meýdana gelgil, erse armanly oturan ýeriňde ölersiň diýdi. Şazada bu sözlerini ýaňky il ýygyn Jemhurdan eşidip, kollaryga gylyç alyp dilinde zikri-sena Jemhura tarap ýöräp başlady. Assa-assa, oşol ýerde Jemhur özüne tarap gelýän şazadaga nazar salyp-da, Nerwmandan galan gürzini gäbser pyrgun parak gürzini aýlap başlady. Şazada urma golaýa geleýinçä aýlap durdy ony. Başyndan aýlap, aýlap, aýlap şazadanyň gerdenine bir urdy. Gürzi alty bölek bolup gitdi şazada sarsmadan. Ýene bir zadyň bolsa et diýdi şazada. Mende ediljek zat gutardy, eý ýigit saňa kär etmeýäni bildim. Ýöne sen dek oglandan men dek är ölmejek bolup bu bag içinde iki tarapa at salyp ýörenden ölüm ýagşyrakdyr. Men kişiden heniz at jylawyny yza öwürmändim, sendenem öler bolamda öwürjek däl. Goý, sen näme tygyň bolsa jan çykardan urgul diýip ýedi gatdan demir köýnegiň iliklerini ýardyryp, diş gajyrdadyp şazadaga göz ýumup döşüni tutdy. Şazada gylyjyň dessesini owuzyna bir çekdi, ol atdan atanak bolup Jemhur pese ýykyldy. Ýykylan Jemhuryň göwsüne çykyp, baş barmaklary bilen eňegini galdyryp, Eý, Jemhur, maňa ýaran bolgul diýdi. Eý, ýigit, men saňa ýaran boldum diýdi, eger o sözleriňi aýtsaň diýdi, ýaň gürzi uramda men ýaran boldum diýdi. Çünki ýaňky uran gürzim seni apilke ýaly etmelidi diýdi. Saňa kär etmedi diýdi. Emma daglara ursam erzerdi, giçräk köle ursam bir owuç suwy pytradardy diýdi. Emma saňa kär etmän gürzi alty bölek bolup gitdi diýdi. Rowaýatda aýdypdyrlar, şoň bir bölegi Sistanyň muzeýinde dur diýip. Gurban aga şeý diýdi. Gürzi alty bölek bolup gitdi, maňa sabyr bergil, eger bolmasa-da häzir saňa byçak gapdalyma urduraýman ýedi mitre zyňybam bilerin diýdi. Emma men seniň güýjüňe ynandym, özüňden başga bir zat gelip seni gorady diýdi. Ýaňky uran gürzim seni lufta barabar etmelidi diýdi. Maňa sabyr bergil diýip iman arza kyldy. O şol ýerde kelemi şahadatyny gaýtardy. Şazadany zyýarat kyldy. Inlerini boşat, munda saňa zyýarat kyldyryp sözlerini kabul etdireýin. Inlerini boşadyp, munda şazadanyň sözlerini kabul etdirdi. Eý şahriýar alam! Biz seni tanamzok, emma seniň ýoluňa girdik. Meniň Zeýnenrap diýip bir gyz doganym bar. Munda seň sözleriňi kabul etdireýin. Çagyr diýdi. Zeýnenrap diýip gygyrdy. Zeýnenrap hoşal bolup, dilegi mustajap boldy dergahynda. Bularnyň köňüllerige ýagşylyk gelip ýaraşdylar diýip, hoş halatda geldi. Ol, Eý, ýam Zeýnenrap, biz bu oglany görüp munuň ýoluna girdik. Senem munuň sözlerini kabul kylgyl diýende Zeýnenrap aýtdy, Baw, men munuň sözlerini mundan üç gün owal kylypdym diýdi. Be, şeýlemi? diýip, munuňam sözlerini kabul edenini bilip, Şähriýar alam, nirden bolar sen, kim bolarsyň, asyl zadyň beýan bergil diýende, şazada aslyny beýan edip, ýedi jem urgularap goýupdyr. Jemhure şedaýdaý sedim Medinede mekanym bar. Jemhure şedaýdaý Medine'de mekanym bar. Maglum etsem asyl zadym atamaly aslanym bar. Mustafa puşty penaýym, Hazret Aly kyblaňaýym, Mekgede zyýaratgähim, onda ruhy imanym bar. Atamdyr ilge halypa, Atamdyr ilge halypa, Enem ady Bibi halypa, Birem eşitdi lugypa, Adawwaly mekanym bar. Agam ki şazada ikewin Pygamberiniň hem aýnaýyn. Agam ki şazada ikewin Pygamberiniň hem aýnaýyn. Biri Hasaýyn, biri Husaýyn, Şehit eler gümanym bar. Seýir berdi ol minneti Muhammedden meniň adym, Maglum etsem asyl adym Beni Haşym nyşanym bar. Sen-ä asyl ýerden ekeniň diýip, munuň aýaklaryny ýykyp, zyýarat kyldylar. Şo wagt gün ýaşyp, garaňky düşdi. Ýedi jemhur şazadaga Zeýnelarapny tabşyryp, awa-şikara çykyp gitdiler. Sizler bu jaýda boluňlar diýip, şazada bilen Zeýnelarap bir ajaýyp jaýga baryp, aşretge maýyl boldular. Ymlak bolsa şu iki atyň başyny saklap, şo gorpa süsdürilip ajyzega ýatyşyň. Gije ýarymynyň geçenden soň şazadanyň gözlerine uky gelip, Eý, söýgülim, Zeýnelarap, nije wagtlardan bäri mende rahatlyk ýokdur, bir sagat aram alaýyn diýip, Zeýnelarapga ýalbaryp şazada. Nije günden bäri ýokdur parahat. Söýgüliniň hanym bir zaman goý. Al meniň altyňy, halam men rahat, Jandan aýratynam bir sagat goý. Näçe günler çölde gezen saýyl men, Seniň husny jemalyň hamaýyl men. Bir saňa duňkyňa ýojap kaýyl men, Nergizli humaýym bir zaman. Nesip etse gül gonçadan beslenip, Toý tutana ak güllerden beslenip, Köňlüm aýdar ak bileňi ýassanyp, Ýadadym nigarym bir zaman. Gaýybana bolmuşam men saňa ýaşyk, Ak ýüzüň ýalkymy salyp berişik, Gara saçyň bolsun köňle düşek, Zeýnelarap ýarym bir zaman. Ukyňa ýetipdir pikrim hyýalym, Sen maňa ödersen ne bilen aly, Mest edendir meni lebleriň baly, Lebi şeker ýarym zaman. Nesip bolsa öl gonçadan beslenip, Toý tutany ak güllerden beslenip, Köňlüm aýdar ak bilegini ýassanap, Ýadadym nigarym bir zaman. Sazlardan ir görsem ýatar çagadyr, Üstümizde döwran aşyp bagadyr. Nesip bolsa dalaşmagymyz bakadyr, Başlaryňa döneýin bir sagat goý. Zandan öýretinem bir sagat goý meni, Nergize humaýym bir zaman goý. Muň sözlerine rahmy gelip kellesini dyz üstüne goýup uky öldürdi. Ýaňky agyz tüteläp duran Berzor diýen döw jemhurlary awda baryp, Dinlenip ýeke gyraw ogurlap gaýdaýyn diýip gijäň gaýry bir wagty gelip gapydan jyklap seretdi we gördi, şazada bar. Bir uka giderine garaşyp degerdes ýigitdigini bilip dirilmän ýatyrdy. Şazadanyň uka gidendigini bildi-de, gaýyrrak durup işigi bir depip, gabyş-gubuş agdyraga-da ebsonukap Zeýnenaryň goltugyny göterip asmana galdy. Döw goltugyna düşen Zeýnenara, Turgul ýarym gafletde galdyň meni döw alyp gaçdy diýip bir A Turgun ýarym ýan ukudan oýan, Sen aýryldyň, menem senden aýryldym. Köp ýatyp sen näz ukyňa çolaşyp, Sen aýryldyň, menem eý, a senden aýryldym. Dalaşmaýyn näz ukyga gidip sen, Pelek birlen hasrat içre ýatyp sen. Eýýam ýarym bu halatda ýatyp sen, Sen aýryldyň menem eý, senden aýryldym. A pelek hasredini dillerge goşdy, Pelek hasredini dillerge goşdy, Şemi gülüstanyň golundan uçdy. Kapak daş çyksa, ýaraglaryny asynyp, tilki urup goýup gelýär Jahan. Ymlagy taşlan ýer indi ýadyna gelip, ymlagy taşlan ýere derwezeden çykyp ýetişse, iki at ýüzüni sallap dur, ymlak ýok. A görse, her atyň jylawyny bir aýagyny daňyp, özüne gorp gazynyp sümlen eken, aýagyndan tapyp süýräp aldy, Melgun niredesiň diýdi. Ýüzleri gara gum bolup çykdy. Şähriýar agadan adyndan çigämizlere geldi diýdi. Siz bu baga gireniňiz köp wagt boldy. Gaty köp eglendiňiz-dä. Açlygyňy, doklugyňy soramok, melgun diýdi. Men ýarymyny aldyrdym. Ha, minara depesinde görkezen tüsseläp duran, agyz tüsseläp duran Berzor diýen döwüň mekanyna ýol başlagyl diýip, açlygyny ymlakga garap, säherler şazada şaýla bir gün. Geldim amna turgun ýoly başlygyna Men ýanda näme bolsam imanym Aý elde meni döw mekanyna taşlagyn eý, Döw golunda näme bolsam imanym. Nemişin gündüreyi bile döwran içinde Ah ýerim Köňül talwa deý gurar arman içinde Ýarym düşdi bu gün zyndan içinde Hazanyň annemden gül dek bolsam sana. Ady we ýarymdan men nyşany tapmasam, Göwni ýeldir galyn seçmesem. Ýa bir döwden agyr merhem tapmasam, Hazanyň alnyndan gül dek solsam, Sanawyn. Ýa bir döwden agyr merhem tapmasam, Özümi zyndana salsam, sana. Meň açlygym rahmet çaganda daň atsyn älem minewwer bolsun, onsoň jahanyny şol döwüň mekanyna ýol başlaýyn diýdi we şagyrt berip gylyjy sowraga-da buduny sokdy. Ganyny sarkdyryp atyna mindi içinden Katran şaga deňňurdan nirden ýolukdym munda pä ahyr başyma ýetip kellämi alar bi yzyndaky diýip ýola başlady. Hüňürdäp gün dogup guşluk garan wagtyndan ha bir guýyň agzyndan eltdi. Onuň agzyna bir bir goçak daş goýlupdyr. Eý şähriýar alam şu daşyň aşagy guýudyr. Melgun içinde bolanda agzyň gaty girýär beý. Bu daşy aýyrgyl diýdi. Muny leşger bolubam aýryp bolmaz muny diýdi. Bir daş gaty agyrdyr, şonuň üçin gapak goýýar. Gaýyrrak dur, diýip, şazada bir depdi, olar daş gyryk gezere gitdi. Içine seretse dogrudanam garaňky guýy. Kemeniniň bir ujuny billerine aldy, orady-da, bir ujuny ymlakga berip, elinde ýalaňaç gylyç alyp. Melgun içinde bolanda agzyň gaty girýär beý. Bu daşy aýyrgyl, diýdi. Muny leşger bolubam aýryp bolmaz muny, diýdi. Bi daş gaty agyrdyr, şonuň üçin gapak goýýar. Gaýyrrak dur diýip şazada bir depdi olar daş gyryk gezere gitdi. Içine seretse dogrudanam garaňky guýy. Kemendiň bir ujuny billerine aldy, orady-da bir ujuny ymlakga berip, elinde ýalaňaç gylyç alyp salmagyl men diýdi. Şazadaň gaýduwsyzlygyna heýran, aferin galdy. Eý şähriýar alam, bu çaý düýbünde näçe wagt durarsyň? Kement titrese tartarsyň diýdi. Zamandan soň şazada dilinde zikri-sena bi guýy düýbüne gitdi. Zamandan soň aýagy ýere ýetdi. Göz açyp görse garaňky guýyň düýbi. Döwidäp iki tarapa el uzatdy bolup bir işiň tutaýyndan eli ýetdi. Muny itekläp aňyrlygyna girse bi melgun döw jaýyň düýbünden soň tamyň içi ýaly giňiş jaýy beýleligine garyp mekan edinen ekeni. Bir kürsüniň üstünde şem ýanyp içeri ýagtylyp berip dur. Bir dulda bir döw ýatyr, bir gulagyny epläp-epläp ýassyk edipdir, birisi ýapynja edinipdir. Töweregine biten tüýler töweregine ýazylyp ýatyr. Dem alanda içeriň howasy ýetişmän gapy açylyp ýapylyp dur. Bebi şazada deýnen arasyny ýoýan bu ýan ileride hiç zat ýok. Bu ýatan döwüni bir muny tuzuga öldüreýin, näme-de bolsa ýatyrka öldürmeklik namartlar işidir diýip ýatan döwi çöwüp bir depdi weli, öz dilinde haňyr-huňur edip depilen ýeriniň aşak beýlesini Ibbe-bbe-habbe-bdüw diýipdir. Şu depilen ýeriniň aşak bire bar-ow mekanynda diýip gaşap ýatyberdi-dä. Ham mekanyň ugruny tygyň tyg tarapyndan tutup, desse tarapyny ýalaňaç arkasyndan ters diýen bir urdy bolup peçäk boldy tüýüň içinde. Çyýanam bar öýdýän men-ä diýip höläp galyp şazadaga göz salyp-da, aýylganç bir gygyryp çaňňaldy. Dyrnakly çaňňalyny şazadaga uzadanda, şazada elindäki ýalaňaç gylyç bilen tiz çörek ýa ýaradyn diýip gerdeninden saldy weli, keselem maý bir taý eli bile kelle sypyp beýlä düşdi-de. Şo taýda kellesi bilen el jalyk edip ýere düşdi we aýylganç owaz etdi döw. Ýokardaky ymlak gulagyny uýatyp baýyp bulara öliş döwüňem bokurdagyna mündi öýdýändirin sesi dagy näuran guýyň aşagy ala hasyrdy boldy. Döwüni öldürenden soň şazada oýan buýan seretdi. Zeýnelarap gözüne ilmedi. A bir sandyk durupdyr. Sandyga golaýlasa Zeýnelarapdan şeýle diýen bir agy ses bar. Bize hümmet bersin ony pirlerimiz. Ah, bize hümmet bersin ony pirlerimiz. Gelermikä, gelmezmikä neýleýin, Jemhurat agalarym, şirlerim, Ýa gelermi, gelmezmikä neýleýin. Aý, bir nazaly ýarym galdy jahanda, Huda dergahynda kylsyn amanda, Ady Muhammetdir özi şazada, Ýa gelermi, gelmezmikä neýleýin. Zeýnen aram haýdar derdiň dowasy. A Zeýnen aram haýdar derdiň dowasy. Ýaman eken aýralygyň belasy. Muhammetdir gözümiň agy garasy. Ýa gelermi gelmezmikä neýleýin. Jemhuratly ýagalarym şirin, Jemhuratly ýagalarym şirin, Gelermikä, gelmezmikä neýleý. Bildi hakaşyk. Aý, muny ýokary çykaryp soň lom-som bile açaryn-a, bu Dursun abi açdyrmaz, gylyjyň ujuny döwer diýip, Zeýnenabyň sandygynyň agzynda bir kelle ýaly gulpyryk goýupdyr-da. Ol zamanlarda ta jebir eder eken, özümi saňa tenim bagş etdim diýeýinçä jebirligi görkezer ekenler. Şoň üçin haçan teniňi maňa bagş edeýinçäň şu sandyk saňa zyndan bolsun diýip, ony urup agzyna gulpyryp goýan eken. Zeýnelaraply sandygy durşuna göterip geläýede şazada sallangy duran kemende orap yrgyldatdy. Ymlak tartyp aldy bir sandyk geldi. Içine gulak salsa bir dükür-dükür bar. Bakmak özünden öňde ýaryny uzatdy diýdi. Şu taýda bir oýa pikire çümdi Ymlak. Be, şuny alyp gidemde munuň etjegi nämekä? Goý öz-özi hiç kim çykarmasa bu guýy düýbünde ölüp galar. Patyşanyň ýanyna barsam abraýym zyýada bolar, päkize gyz golumdaka, muny niçiksi men muny çykarar men diýip, goluma düşmän ýören aşyk Zeýnenarak bi golumdaka agalarymdan şazadadan döwden aýratyn elimdekä muny beýdip durmaýyn diýip Zeýnenarak bi sandygy eýeriň üstüne goýar özem syrtyna mündi-de basdy tagamçyny. Şazada bir sagat durdy, iki sagat durdy, ikinji kement gelenok. Ymlak kowdy gygyrdy ýokarda ses ýok. Şu taýda ýalandan ýaran bolup gezip ýöreni ýadyna gelip hak melgun öňürdip başyna ýetdi bu diýdi. Indi enem-atam oglum awda gezip ýör diýip meň ýolumda intizardyrlar, men olardan hemişelik jyda boldum. Iň soňky ýerim belki şu garaňky guýyň düýbüdir diýip zar aglap şazada şu taýda ah tartyp durdy. Kaňa peleň saldyň meni belaga, Gaýtabaşdan men ýarymdan aýryldym. Ýarymy aldyrmaý galdym bu guýda, Köňül bergeni nigahardan aýryldym. Bilmez atam meniň indi halym ne geçer, Söwer ony jigere ganyny hem içer. Ajal gelip maňa indi köpene don biçer, Gamhor enemi gamhordan aýyrdym. Ýadyma gelipdir gelen ýerlerim, Sabr eýlese pelek bermez-eý kalawrym. Hasaýyn bilen Husaýyn, Hasaýyn bilen Husaýyn atly şilerim, Ýolbars ýüregimi hossarlardan aýyrdy. Aý, dag perrande-eý, hemem aý, sarganym-eý, solypdyr. Gündeýim diri diýip, ben gündeýim ölüpmen. Taýyndan aýrylyp, ýalňyz galyp men, Ala gözli bolmaý, aldan aýryldym. Şazada diýgany indi ýatypdyr, Zagperan deý bolup reňňi solugdyr. Taýyndan aşyp bu gün ýalňyz galypdyr, Tenha galdym dost-ýarlardan aýryldym. Men-ä şu gün heýnady ýardan aýryldym, Ala gözli bolmaýdan aýryldym. bilen ahyr gözleri ukyga bardy, düýşüne Hazret Aly girdi-de, Eý, oglum, beýle gamyny bil, Huda adyndan gapyl bolmagyl, açgyl gözüňi, bu çaýdan çykar sen diýlen owaz bolan ýaly boldy. Tisginip göz açdy, özlerini guýynyň düýbünde görüp, howlugyp ýerinden turdy, başyna kement degdi. Kement çekip görse ýokarsy berk, muňa çolaşyp ýokary çyksa at jeneweri bir ujundan dişläp, dört aýagy bilen basyp duran eken. Atynyň ýüzünden sypalap iki rekat şükürana namazyny okap, şol at münüp jemhurlaryň galasyna bardylar. Ýedi jemhur awdan gelip, bular nirä gitdikä diýip oturan jemhurlara bolan wakany bir-bir beýan berdi. Jemhurlar bu syryny şazadadan eşidip ýedisi-de gazaplanyp atlandylar. Ýaraglaryny asyndylar. Ýedi jemhura şazada-da goşulyp sekiz kişi bolup Ymlagyň idegine çykdylar. Bular çöllerini-köllerini ymlagyny idäp gezibersin, indi bir kagyz gürrüň Medineden alyňlar diýýär. Nijem bir wagt boldy, şazada dolanyp barmady, emma ejesi aglap gözleri kör bolara geldi. Ahyr, ha, alaýt eý Hanapyýa, enşalla oglumyzy tapyp gereris diýip, atlanyp ugramakçy bolanda, Ymam Hasaýyn, Ymam Hüseýin iki ogullary dolanyp geldi. Atalary Alyny görüp atdan özlerini pese taşlap, Alynyň zyýarat kylyp salam berip gol gowşuryp duranda, Şahy Merdan gördi, bile giden ýanyndaky körpe ogly Muhammet Hanapyýa ýokdur, eý perzentler iniňizni kanda goýup gaýtdyňyz, Muhammetden habar beriňler diýip oglanlaryna garap durdy. Eý, hoş gelipsiň ki jaýynym ýene bir janym kanam. Hakka takylan serweri döwletli döwran. Sabr takat galmady ki bar ýogun eýle beýan Kaýda galdy gelmedi derdim het dermanym kany. Näçe bir ýollaryňa bakdyk men çekmişem derdi pyrak Käşe janym bagy ýetgen güli gülzarym kany. Enesi ol aglar erdi hasretinden bilşip Yzyňan gelip biziň Işbu hem ýolga düşüp. Çaşdy başym gitdi aklym, Huşum boldy derbeder. Yzyňanam gitsemmikäm ol Muhammet kaýda bar? Şahy Merdan aglap aýdar, Şahy Merdan aglap aýdar, Ber Muhammetden habar, Nirde galdy, gelmedi derdim, Het dermanym hany? Gel gelen ýetirmeren. Ahy-dawalam gitsemmikäm, Inawalam gitsemmikäm, Nirdedigini bilmesem, Kaýda galdy, gelmedi derdim, Het dermanym hany? Şo taýda nädip Muhammetden jyda bolanlaryny aýdyp zar aglap Ymam Hasan, Ymam Hüseýin bolýarlar. Atam ol sözüni sözläýin, Muhammet ol ýola ýörmeli boldy. Medine degrede Şamda Yrakda birnije jepalar görmeli boldy. Eý, Medineden çykdyk Sapa awladyk, Atlarymyz sürdük biz gulan awladyk, Läleler içinde oýnadyk güldük, Birnije janawar urmaly boldy. Gähiler at çapyp, gähiler durduk. Gähiler at çapyp, gähiler durduk, Gähiler oturdyk, gähiler turduk. Nägehandan baryp bir ýerge ýördik, Ýolumyz üç ýola barmaly boldy. Eý, heweýew, biri barsa, geler esen-aman-ow. Haý-aý-aý-aw, esen-amana biri geler gelmezligi gümana, biri gitseň asla gelmez bul ýaly, Muhammet ol ýola ýörmeli boldy. Hudanyň hormatyny öňümizde goýdy. Eý, Allanyň hormatyny ortaga saldy. Muhammetden biziň köňlümiz galdy. Bilmedik ol ýolda haly näme boldy. Takdyry Hudadyr görmeli boldy. Eý, Muhammet ol ýoldan ýörmeli boldy. Takdyry ne bolsa, ýörmeli boldy. Muhammet ol ýolda gezmeli boldy. Ejesi wagt gelipdi, Hany meniň Muhammedim diýdi, gördi ogly ýok. Aý, men bir haýsy welaýatdan Rum welaýatyndan Ala ikinji bolup gelen adam. Onuň üçin meniň oglum nabut bolandyr, ynha Patmanyň-a iki ogly geldi, meniň oglum hany diýip şu taýda Muhammet ogluny ýaly sen-ä dur ýaladyň. Ýok-a. Şu aýdymam aýdalyň. Patmanyň geldi iki köşesi, Meniň Muhammedim ýördi gelmedi. Muhammedni bilmedi ata-enesi, Meniň Muhammedim ýördi gelmedi. Aglaman neýläýin göz ýaşym silip, Janym çyksa käşgä görsemdim diýip, Patmanyň iki köşesi gelip, Meniň Muhammedim ýördi gelmedi. Sakla saklasaň her ýerde bolmaz belasy, Garasaň tapylmaz derdiň dowasy, Muhammetdir gözümiň agy garasy, Meniň Muhammedim gördi gelmedi. Ahyr o ýygnasam köýüp galar men, Ah urmasam bilmen niçik galar men, Hanapyýa oglum görmän öler men, Meniň Muhammedim bardy gelmedi. Hanapyýa görmän ölermen, Meniň Muhammedim ýördi gelmedi. Hanapyýa wepalanmagyň, enşalla oglumyzy taparys diýip, 33 müň leşger Medineden ýaraglandyrdy. Ymam Hasan Ymam Hüseýini öňe salyp, Aly Şirhuda leşger tartyp, bu Ymam Muhammetni yzarlap gitse gelmez diýen ýolga düşdüler. Şo ýoluny yzarlap bardylar, çöllerini, köllerini, dag-derelerini görüp, emma Muhammetden nyşan tapmazdy. Obalaryny, şäherlerini agtaryp, her bir ýerde leşger bend alman barardy. Sekiz gije-gündiz ýol geçdiler, emma Muhammetden nyşan çykmady. Gün dokuzynjy güne ugranda bir sähralyga düşdüler. Sähralykda öňlerinden sekiz sany kişi göründi. Ol sekiziň biri Muhammet Tanapyýaga ogşar. Ýedi jemhur bile goşulyp, Muhammet Tanapyýa ymlakyny idäp, bir sähralykga düşende, agyr leşgere gözi düşen ýedi jemhur uruş esbaplaryny taýýarlap, gylyçlaryny gylapyndan ýazdyryp goýdular. Emma oşol ýerde Ymam Muhammet dykgat bile syn etse, Alynyň asmanda şapyrdaýan ýaşyl tuguna gözi düşende, gözlerige ýaş getiriberdi. Eý, ýaranlarym, dostlarym, meni idäp, byradarlarym çykypdyrlar diýdi. Gylyçlaryňyzy gylapynda salyňlar diýende, ýanyndaky ýedi jemhur hoşal bolup, Bir-birlerine golaý gelende, Ymam Muhammedi ýanynyň ýedi jemhury bilen esgerler tanap, Ymam Muhammet bile salamlaşyp, Alynyň toplumyna eltdiler. Aly Şirhuda ogly bile görüşip, ogul tapylanyna hoşal boldy. Barça ýaralylar, serkerdeler, esgerler Aly bilen, Şaraz Muhammet bilen görüşip çykdylar. Ol şol ýerde gün ýaşyp garaňky düşdi. Aly bugruk berdiler, Bir gijäni keýpi-sapa bile geçireliň. Ertir bolsa Medinäňe dolanarys diýende Alynyň toplumynda Muhammet Hanapyýa, ýedi jemhurlar-da bardy. Emma barçalaryň göwni şat şazadany tapdyk diýip, emma şazada göwni gamgyn, ýüzlerini aşak salyp oturardy. Eý oglum, seniň bir kemçiligiň bar, aýt gyl diýende Ymam Muhammet baş galdyryp, Şu sebäpden meniň göwnüm gamgyndyr diýip atasy Ala garap durdy. Ne sebäpdir meniň göwnüm açylsyn, Sevdigim halladym ýetebilmedim. Gamgyn günde gül-gül şerap içilsin, Sevdigim halladym ýetebilmedim. Aý, ony tabşyrdylar maňa getirip, Gapyl galdym ýarym bilen otyryp, Pelek hasredini maňa bildirip, Söwdügim halladym ýetebilmedim. Ýar sen-ä, ýar, ýar, Ýar sen-ä, ýar sen-ä. Hak golumdan nägehan döw alyp gaçdy, Döw bilen söweşmek ýadyma düşdi. Maňa müşgil munça işler bulaşdy, Söwdügim halladym ýetebilmedim. Döwni baryp çaý içinde öldürdim, Ýaraman himaýene goldan aldyrdym. Şol sebäpden gyzyl ýüzümi soldurdym, Söwdügim aldyrdym ýeterli. Aý, ymlagallo bir melgun ýamana, Meniň bilen-ä ýoldaş boldy ol ýana. Sandyk bilen ýarym kyldym rowana, Söwdügim aldyrdym ýetebilmedim. Ah, söwdügim aldyrdym tutan bilmedim men. Sevdim halladym ýetebilmedim. Aly keramat turdy, nirededir aýan boldy. Eý, perzent, söwdüň üçin gam ýençäň bir agyz nan egil diýdi. Agyr leşgeri Malkajdyr baba tabşyrdy-da, Aly zahyr boldy. Alynyň ysmagzamy okansoň göwünleri nirde bolsa, özlerini şo taýda görüldi. Ala aýan boldy, Ymlak melgun öz welaýatyna eltip üç günden bäri toýuny ederdi. Aly öz köňüllerini şo toýuň gyrasynda gördi, özlerini şo toýuň gyrasynda gördüler. Bir gysym torpagy dem salyp üstüne seçdiler. Keramat bile Aly adama görünmän toý içinde gezip ýör Zeýnenarapny yzarlap. Bir ýerde kernaý-surnaýyň çalynýan ýeri bar, bu ýere barsa, gyz-gelinler şadyýan bolup läle kakýarlar. Gyz-gelinleriň ortasynda perizat gyz aglap otyr, gözüniň ýaşyny eteklerine ýuwşurypdyr. Aglap oturan gyzyň gapdalynda öz toýunda bezenen bolup sakaly monjuklamlap otyr, melgunyň sakalyna monjuk düzüpdirler. Gyz-gelinler ýalbarýar, Eý, Zeýnelarap, sen öňki ýaryň Alynyň ogly Muhammet Hanapiýany ýatdan çykar, teniňi bagş etgil ýanyňdaky şahy Ymlak pälwanymyza. Ymlak bolsa aýdardy, Maňa üç günden bäri ýalbardy, indi tenini bagş etmedi. Indi muny güýç bilen boýun edermen, bizi ýeke galdyryň diýip haýbat atardy. Şo taýda Aly baryp gapdalynda durdy, bildi Muhammediň ýary şudur. Ymlak melgun gol urmana häzirlenip duran halatda oşol ýerde Zeýnelarap zar aglap, Päk-ä Perwerdigara, bu gün bi keramatlylardan meni idäp beýan bolan bolmasa, meni nabut kylarlar diýip, Şu taýda zar aglap Alyny-da ýat edip bir söz diýdi, Aly hem aýdan sözüni gapdalynda eşidip dur, ýöne Alyň keramatyny hiç kim görenok. Aý barçawny ýaradan şalarynyň şasy, Dergahyndan meni weý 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 Gözümde ýaşy maşal Keramatly Alydan maňa medet käri we bolsyn ogly Muhammedi yzarlaýa we gelsin. Nedir diýeweý bu galan meniň halymy sorasyn. Hagermahyndan meni ýaradan name deýinmi? Bagtymyň garalygy, bagtymyň garany, Urdy bu gün janymy, bu gün melhullar galarlar, Bu gün nahak ganymy. Ärogluny sana bu gün Muhammedi sorama, Gelse meniň ýanyma. Haberwahyndan meni ýaradan name deýin. Başym haýaňa dur dostlar, Men alatlar bu daşy. Pelek maňa berer dolary, Awydan wepaşy. Zeýnel Harebiň akar durar, Gözünden bu ýaşa. Dergahyndan meni ýaradan name deýin men. Gel gel Aý gel Yndap men ony bilämi diýip otyr-a diýip, Zeýnelaraba tarap el uzatjak boldy, ol birden şapba tutdy, elinden Zeýnelaraba ýetmänkä.